Ey başlarımla. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يزيد محترم مسلمان دولار، الله تبارك وتعالى اتيان طاعات و عبادات لرنده، صالح عمل لرنده، رمضان آيدا تطن أراد لرنده، أقيان ختم تراويح لرنده ودرگاهنا قبول etsin. Eğitlerimiz mübarek olsun. Müslüman doğullar, bizde Havziye ilmiye irfaniye qaravlığın tarafından ve unvanı kuçekterin oz ve camiye öz tavanımıza göre inşallah heftede bir gün şeriatın ahkamından Müslümanlara lazım o labuddi olan hükümleri gerek hükümler aydıp eşittirer. İnşallah Allah Tebareke ve Teala aytiyana ve eştiyana amel tevfiqin inayet etsin. Şevval ay olan son bayram ay, Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın damat olan ayı, Hazreti Ayşe radıyallahu teala anh'ın gelin olan ayı olan son deflapı celesani toya değişikli ahkamlar bilen başlayar. İnşallah umidimiz var, Allah Tebareke ve Teala şol bozorg varlığın hurmatına toya etmedik cuvallarımıza, durmuşa çıkmadık qiyillarımıza aq baktı nesip edip de camiye hizmet edecek, Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın şeriatını yörtecek avladlar şol toylong neticesi olsun. Müslüman doğullar, Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Mecid'de Sure-i Nur 32. ayetinde fermayiş etyer. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyyama minkum ve's-salihin min ibadikum ve imaikum in yekunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi vallahu vasi'un alim. Yani ey Müslümanlar, siz özi mücerret erkeği olan qıyda olanlarınızı toy ettirin. Ya berdeleniz olsa mümin berdeleniz olar da toy ettirin. Oğlanlarımız garip, bula ondurup bilmer, bula toy etse, vezeran-ı zindegisi betçur geçer deyip narahat bolman, korkman. İyekunu fuqaraa, eğer ola garip olsalar, yugnihimullahu min fadli. Allah Tebareke ve Teala özi fazlı ve bakşışı veren olar bayidir diye. Huday Tebareke ve Teala olara qanaat verer. Allah Tebareke ve Teala olara kesbukar verer. Wallahu vasi'un alim. Huday Teala'da bolçuluk ba. Huday Teala'nın mal ve mulki qatıken olara güman etmeyen yerinden mal verip bayidir. Şu aya göre ulamalar aydıptır, bir adam fakir de olsa toy etmeklik gerektir diye. Men toy edip bilmeyen, men pulum yok diymeli değil. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına bir zenananı Peygamber Aleyhisselam dünya malından fakat yekece bir balığı ve şahsı cüftlep veriptir. Dünya malından fakat bir ezarı ve bir balığı ve başka bir dat yok. Yata garipmiştik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şunu öğürüptir. Ona göre bizim fıkh kitaplarımızda geliyor, bir adam garip olsa, fakir olsa, eğer niyeti pak dameni olsa, zinadan özünü saklamak hedefi olsa, garip de olsa şu toy etsin niye, pul gard almaklık şu adama mustahab. Pul gard alsa, eğer niyetine, gümanına öğürüp vermek hedefine bolsa, Allah Tebareke ve Teala şunu öğürüp vermekliğine özüm zamanlar neyipler. Emma dikkat etmeli, şu pul gard almaklığımız hükmen şer'i olmalı. Bankın vami ya nuzulkhor adamların rebası olsa, ol oğudan değildir, ol haramdır. Tədə yaşayışımızı, ezdivacı bir teleki yol bilen başlamak doğru değildir. Toy etmekliğin hükmü, toy etmeklik kâde farz olya, kâde vacip olya, kâde sünnet-i muakkede, hatta haram ve farz olyan yerde ba. Bir adam şarayet-i malisi bolsa, eğer zina etmekten korksa, yani eğer toy etmese zina etse edamalı, yaqinne, qat'ide, yolu korkuya, zina bardan baramalı deyip yürüğüne kaçta, ya namehrem özlemekten, bihut film özlemekten özünü saklap bilena, ya istemna bil kefet ya bil nakis ve el veren çıkar ya şahaleti yetem olsa ona toy etmeklik vacip. Eğer toy etmese zina edeceğini yaqin bilse, zina etmekliği qat'i olsa
ol adama toy etmeklik farz bolup düşýär diye. Hatta haja gitjek, Mekke gitjek diýip pul ýüşürenne bolsa, hökmen şo pul bilen şoň toy etmekligi gerekdir diye. Şu suratda toy etmeklik hajdan mugaddam bolup düşýär. Emma bir adam mu'tedil bolsa, adi halatda, i'tidal halatda bolsa, yani toy etmeni bilen zina etjek däl bolsa, ol adama toy etmeklik sünnet-i muakkededir. Peygamber Aleyhisselam'ın bir tavşirik eden sünnetlerini. Hatta bir adam i'tizali ihtiyar etdi, men bir qırağa çekilecek fakat nefil ibadet edecek, sowap kazanacak, toy edecek diýse, eger wagyan şu adam sowap tamamen şu işi etýän bolsa, onu toy etmeklik şoňa afdaldyr diýär. Şon toy etmekliň sowaby, zenany saklamak, oglanyň şoňa saklamak, olar terbiýet bermekliň sowaby nefil ibadetten afdal diýip gelýär. Eger toy etse zulm gorkusy bolsa, yani bir adam toy etse zenanasyna zulm etse edamaly. Yaqinna ýöne gorkdy, toy etsem zenanamy zulm ederim diýse, toy zulm gorkusy bolsa onu toy etmekligi mekruh bolup düşýär. Emma eger zulm etmekligi qat'î bolsa, yani toy etse hökmen zulm etjekden bolsa, o suratda onu toy etmeklik haram. Amana bir insan, bir erkek bir meritçiligi we rabiti cinsiden aciz bolsa, yani şu haleti eger zenany bilip dursa bir hiç onwan o bilen toy etjek däl bolsa, toy edenden sonra zenanasyna zulm da rabiti cinsi arada bolmasa, şonjura adamlaryň toy etmekligi haram. Şu iki gurrun üstünden ikilenci zenanany ihtiyar etmeklik, ikilenci zenany bilen toy etmekliň hukmyny bilsen bolýar. Eger bir adam ikilenci zenanany alanna, ikisinden birine zulm ederni korksa, yaqin bellide ýöne korkýa, zulm etsem edamaly, edaleti raayet edip bilmerni korkusy bolsa, ol adamy toy etmeklik mekruhdur. Emma edaleti raayet etmejegini bilýä, öz raftaryny aňşarya men edaleti raayet edip bilmerni diýse, yaqinen bilse, zulm ederni yaqinen zulm etjegini bilse, ol adamy toy etmeklik haramdyr. Eger edaleti raayet edip biljek bolsa, o suratda ona ikilenci zenanany almaklyk mubah. Ýöne şu halatda da, yani edaleti raayet edip biljek bolup duran halatynda da, o wolky zenanamy narahat etmeýin diýip ikilenci zenanany almasa, ona da uly sowaplar bar diýip gelýär. Indi bir zenana öz adamsyna diýe, eger sen ikilenci zenanany alsaň, men özümi öldürjek diýe. Şu form tehdid etse, aya şol özüni öldürse günahkarmy? Ya şu halatda erkek näme etmeli? Ikilencini alyp başarýarmy? Ya zenanasynyň ölüminiň öwüne geçmelimi? Betlap bilmeli musulman ejeke gelleje, musulman zenana hakim olan Allah tebaraka ve taala ki tamamı awamiri, tamamı işleri hikmet bilen, näme buyursa içinde hikmet ba bihude de her bir erkeğe 4 tane zenanany nikahläp almak we muňlarça emetani berdip almaklyga ejazet berdi. Yani her bir erkek 4 zenanany nikahläp alyp bilýär we emete de bolsa, emete diýeni musulmanlar kafirler bilen jeng etse, dawa etse, musulmanlar kafirlere galyp bolup şolaň oglan uşagyny zenanlaryny esir edip bärik geçirse, şolaň zenanlaryna emete diýilýär. Şolary bedune nikah da bizim musulman adamlarymyza şola halal bolup düşýär. Her bir erkek 4 zenanany nikahläp alyp bilýär we muňlarça emetani berde edip özüni ihtiyar edip bilýär. Şu Hudaý tebarek we taala goýan bir bernamasy. Inne Hudaý tebarek we taalamyň näme hikmeti bar? Näme diýip erkeklere 4 zenany almaklyga ejazet beripdir? Muň hikmetini biz bileýli bilmäli bu gaziýak biz etiraz edip bilmeýäs. Musulman bolamyzdan sonra lebbeyk diýip Hudaý tebarek we taala näme buyursa, onu kabul etmekligimiz gerek. Hemçinin bir doktor meyve baraňyň dawa derman berýär, her nagat acı da bolsa sen şonu içýän, her nagat kän bolsa şonu istifade etýän. Näme diýip doktora imanyňma kesene şefa boljak dermany ýazypdyr. Bizim de imanymyz Hudaý taalaň awamirini wara şunjura bolmaly, belki ondan da güýçli bolmaly. Allah tebarek we taala näme emreden bolsa hukmen hikmeti bar, şonu jany dil bilen biz kabul etmeli. Emma bir näçe ulamalar Allah tebarek we taalaň şu emrini hikmet aýdypdyrlar. Yani nädip her bir erkek adam 4 zenany almaklygyna ejazeti bar. Şoň biri erkeklerin wefaty zenana nispeten kän diýe.
Doğru zada belette şayet erkek bilen zenana oğlancık qıyız ikisi desteyen bolsun. Emma vefatda erkeklen vefatı kam bolmaly. Näme diýip erkekler jihada gitdiýe şehit bolýa. Ya erkeklen kesbokar daşarda bolansaň ya hatarnak işlere meşgul bolansaň ola vefatyň ma'razynda gaty kam bolup olan vefaty kärrak bolýa. Hom amarda erkeklen amary zenana wara kam bolýa. Toyda şu taadul hers bolar ýanak hemme zenanalar toy edip biler ýanak her erkek näçe zenana almaly bolýar. Ya bir näçe ulamalar aýdypdyr bir näçe zenanalar aqim bolýar. Wa owladly bolmakdyky her bir insanyň bir tabii haqqy. Her bir insan owladly bolasy gelýär. Şo babetden çyryň Hudaý tebarek we taala näçe zenana almaklygy ijada beripdir diýe. Ya bir näçe wagtlarda zenanalarda memnuiyeti jinsi tapylýar. Adeti mahane bolýar. Ya zaymandan sonra nifas weriye ya başga bir halatda şu hamiligi halatyň ahyrragynda bularda memnuiyeti jinsi bar. Emma erkekde hiç wagt memnuiyeti jinsi ýok. Şo gullerde olan haqqy paýmal bolmar ýana ýene erkeklere näçe zenana almaklygy ijada beripdir diýe. Hulasa bularyň hemmesi bir ulamalar aýtýan hikmeti, ola muntafi bolany bilen erkek zenanyň sany desteň bolany bilende Allah Taalaň şu goýan bernamasy ta kıyamete çellim yöriýändir. In hemme bagta açylmadyk olokan gyýyldamyz bar. Ya ýaş wagtynda adamsy ölen gelilemiz bar. Ki hiç bir mujarrad adam ya ekser mujarradlar bir iki guruh zenanan almaklyga tamayüli ýok. Meýletmeýe. Ola ersiz bolmar ýanak, ola ahirde meçelli mujarrad geçmer ýanak şu bernamalar ýörimeli bolýar. Hulasa biz hiç bir zenana, hiç bir zendegiň ýaşaýyşyň harap bolmaklygyna razy däl. Şeriatyň hukmy belli. Hiç bir zenana adamym toy etdi diýip özüni öldürmekligi dogry däl, gaty günäkär bolýar. We hiç bir erkek de eger edaleti raayet edip bilmejek bolsa, iklenji zenanan almaklyga ijazati ýokdur. Özüne bir gyýyl intihab etjek bolsaň, ýa gyýyl özüne damat intihab etjek bolsa, näme zat melakda bolmaly, näme zat medde nazarda bolmaly. Bir gyýyl özüne gelinip aljak bolsaň, detlap musulman bolmaklygy şert. Hukman musulman bolmaly. Bir botperast gyýyl, kafir gyýyl, mejusi gyýyl almaklyk biziň mezhebimizde dogry däl. Emma kitabi bolsa, kitabi diýen özüne kitap inen peýgamberiň ýerine düşýän bolsa, şolaň ummaty bolsa, Yahudiler ýa-da ya Mesihliler ýa-da olar nikah edip almaklyk, gyýyllaryny almaklyk dogrydyr, ýöne kerahiýeti bardyr. Emma olara gyýyl vermek be hiç onman dogry. Olardan gyýyl almaklyk dogry, ýöne gyýyl vermek dogry däldir. Ýöne şu wagtky Yahudi Mesihlilerki öz dillerine gat tagyrat ijad edipdirler. Ola bilen toy etmeklik namunasipdir, dogry däldir. Bir nadurust dogry mezhepler we Wahhabile ýa-da etiqatlary hatarnak, olardan gyýyl almaklyk o da oňdan däl. Näme diýip, şon ogladyň terbiyet berýän, ogladyň gözleýän ene we eger eneň etiqat dogry bolmasa, ol oglanlarda zaýlajakdyr. Pes hukma musulman bolmaklygy gerek. Musulman bolandan sonra dindar we salih gyýyl bolmaly. Dindar we salih bolmaklygy melak. Şon Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis var. İnned dunya kullaha mata' ve hayru mata'id dunya el-mer'atu s-salihah diye rawahu Nisai. Dünyadaki zatlaryň bardy insanyň menfaat görmesinden çyrym, peýda görmesinden çyrym yaradylypdyr diye. Ve hayru mata'id dunya şu menfaat görülýän zatlaryň da inki gowsy el-mer'atu s-salihah ýagşy zenana diye bir salih zenana. Oňa göre eger medde nazardäki gyýylmyz bir fasyk gyýyl bolsa, bihaýa bolsa, gayratly musulmanyň iýdesini terk işleri etýän gyýyl bolsa, ony intihab etmeklik munasip däldir, ondan gat haberdar bolmaly. Şon Peygamber sallamdan ýene bir hadis bar. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala'r-rijali minan-nisa. Menden sonra erkeklere inki gaty zerer berjek mawjud zenanalardyr diýe rawahu Şeyhan. Ýanky bihaýa zenana bolsa, fasyk bolsa, ol erkeginiň adamsynyň dünýä ahiretini zaýlar. Hatta Kur'an-ı Mecid'de gelýär. İnne keyde'ş-şeytani kana zayıfa, inne keydekunna azim. Her gaýsy joda ýerde gelýär. Yani şeytanyň hile hokmatyny aýtmaly bolanda inne keyde'ş-şeytani kana zayıfa. Şeytanyň hilesi zayıfdyr diýär. Emma zenana gede galanna inne keydekunna azim. Zenanalara siziň hileňiz heýwara olokandyr diýip aýtýar. Şu ýanky menzuri, şu bihaýa zenanalar, fasyk o
şeriatın aleyhine faaliyet etýän denalanyň hakynda şu olardan gaty berhazar bolmaly. Aljak gyýdymyz medde nazardäki gyýd ýaşda, malla, serwetde, hasabu nasabynda, izzetinde damatdan aşağı bolsa gowy. Damat bay bolsa, denany ondan aşagrak bolsa gowy. Damadyň ýaşy olakan bolsa, aljak denany özünden kiçik bolsa gowy. Täki damady motiýon bolar ýany. Eger denana bay bolsa, ýa ýaşy olakan bolsa, ärini motiw bolmaklygy gynrak bolýar. Şoňa görä intihab etýän gyzymyz ýaşy, maly, hasab nasabynda aşagrak bolsa gowy. Emma ahlagyna, şo gyz edebine, takwalygyna we ogadallygyna damatdan mafuk bolsa gowy diýer. Ştaýda bir iki däne muhim mesele bar. Bir kufu diýen gurrun mafukda, kufu diýeni beraber bolmak, hemset bolmak, arus damat bir-birine deň bolmaklygyna kufu diýilýär. Bir gyz oglan balyga gyz dädetiniň ejazaty bolmany, dädetiniň rezaýaty bolmany bir juwan oglan bilen gaçyp gitse. Dädetiniň de rezaýaty ýok. Eger şo damat arusyň hanawadaty bilen hemset bolmasa, beraber bolmasa, arusyň hanawadaty bay hanawada, damat garyp. Arusyň hanawadaty awreýli hanawada, salih hanawada, emma damat fasyk. Ya arusyň hanawadaty bir goşogully talafuruş, emma damat rofteger bir pes işlere meşgul bolsa. Hulasa damat arusyň hanawadatyna iýmeýän bolsa, arusda dädetiniň rezaýaty bolmany gaçyp gidip şo bilen toy etse şol nikah dogry däldir. Şu form ittifak bolsa, şolaň aratyndaky gylan nikah ve hiç ondan dogry. Ya bir denana 3 talak berilen bolsa, öwrülip öňki ärine geljek bolsa, ýene başga bir bilen toy etmekligi şertda bir denana 3 talak berilipdir. 3 talak berilenden soňra dädetiniň rezaýaty bolmany, dädetiniň habar bolmany, özüne kufu bolmadyk bir oglan bilen jüftlenipdir. Özüne kufuda özi damat arusyň hanawadatyna iýmeýän bir damat bilen jüftlenen bolsa, şu aradaky nikahdy dogry bolýar. Yani indi öwrülip owalky ärine geljek bolsa, ýene başga bir äre gitmeli bolýar. Şulary hatmen riayet etmek gerekdir. Bir gyzy faqat baýlygy derekli almak, medde nazar tutmak. Eger şu gyzy bilen men toy etsem, dädetinden sonra muňa yer ýetýär, mulk ýetýär, pul ýetýär diýip toy etsem, onda Peygamber sallallahu bir mübarek hadisi var. Ve men tezawwajaha limaliha lam yazidhullahu illa faqra diye rawahu Tabarani. Bir gyzy faqat baýlygy derekli sen intihab etsen, Hudaý Taala sana garyplyk getirer diye. Oňa görä muňa da ähemmiýet bermeli. Hatta şo pul erine gowuşsa da onda bereketi bolmar diye. Damat intihab etjek bolsaň şu ýankylatda melak faqat basabat bolmaklygy ýa daray şogul bolmaklygy melakda. Belki bulardan öwünçäk şoň diýaneti muhim. Hatmen bir takwa we salih adam bolmaly. Dikkat etmeli, damat fasyk bolmaly, hususan de şarapxor bolmaly, araq içýän bolmaly. Ruhul Beyan diýen kitabymyzda gelýär, eger bir adam özi gyzyn bir şarapxora jüftlese, gyzyn bar gitden zina ediber diýip kejebämindirip iýberen ýanak diýär. Şarapxor adam mest bolýar, mest bolanda näme kepliyany belde, kofr kepliye, ýani kan çödülýän keplerden aýtýar, ondan sonraki aradaky rabetele ola zina bolup şeýle. Şo babetinden damady fasyga bermeli, hususan şarapxor bolsa diýip gelýär. Yaş gyzy gaty ýaşy olakan adama bermeklik, jüftlemeklik bide mustahapda we owadan däl diýip Raddul Muhtarda şuna da işare etdi. Hastigari kısmatında bir adam bir juwan olan bir gyza gudalga gitse, ondan sonra tahqiqat bolýar, şo damat näjir diýip soralýar, ýa gyzdan soralýar. Şo suratda eger sizden soralsa, dogrusyny aýtmak gerekdir. İnnel mustaşara mu'temenun diye meşveret edilen adam emin tutulan adamdır diye hükmen doğrusunu aýtmaly. Ve doğrusunu aýtmakla gıybet bolup düşmeýär. Eger baýan şonda bir aýby bolsa, ki eger gyzyň hanawadaty şon bilse berjek adam bolsa, şolary teň işare etmekligiň gerekdir. Eger jawabı musbat bermekligi ýaqin bolsa, yani jawab musbat beriljekden bolsa, arusdamat şol iki bilen bir-birine toy etjek iki däne juwan bir-birini bir defa bahem oturup görmekligine ejada badyr. Ýöne halwat bolmaly, dikkat etmeli. Ikisi bir otaqda halwat etmeli däl.
Yoksa birbirini görmekliğine icadaba ve mustahaptır. Hastigari üstüne hastigari gitmek. Yani bir adam bir qıyda hastigariye gidipdir, Qudalga gidipdir. Sen şondan habarın olup sen de şoň Qudalga gitdiýän. Eger şol qıyl, şo awalky hastigara tamayuly bolsa, ya şoňa jawaby musbat berem bolsa, onda sen hastigariye gitmekligiň makruhdur. Bir denana attatda bolsa, yani adamty şonu talaq beripdir, 3 hayda çellim şol toy edip bilmeýär. 3 hayda görýänçe. Attatda gelip ýan bolsa, ya adamty ölüpdir, 4 ay 10 çellim toy edip bilmeýär, şoňa attat diýilýär. Attatda käbir denana hastigariýetine gitmeklik o da dogurda fasytdyr. Bir denana awara bolsa, yani adamty gowup beripdir, öýden ýöne talagyn berenak, edýep berip ya talaq bermäni awara taqap ya, onna bir hiç onwan hastigari etmek doğru değil, çon on adamsı var. Engoşları namzedi diye. Namzet bolallarına erkek bilen qıyır, ikisi birbirinin eline bir yüzük takınıya, engoşları namzedi şon hukmi. Bir qadimdan qalan bir adet diye. Näçe mun ýyl munawal Mesr'in feroğulları şo wagtda toy edellerine qıydyň elini damadın eline koyup, ikisinin elini bir zincir bilen demir bilen daňyp, şoferim ta damadın öýüne barýança ellerini daňyp ekdiýärmişdik. Olaň etiqadlaryny eger şoferim bolsa bula uzak gitýärler, olaň arasynda talaq judaý bolmaýar diýip şo etiqadlar barmışdyk. Soňra bir demir çelip ikisinin eline ýüzük bolup galypdyr diýip şeýle aýtýarlar. Yunanylar şonu sol elin iklenji barmagyna giymekligi mod edipdirler. Sol elin iklenji barmagyna bir damar bar ki qalba muttaselliye. Ve eger şo ýüzük giyilip dursa, sen muhabbetin köpelip ýadyp şoferim etiqady bar. Bir näçesi bilen Mesihiden galan adet diýe hulasa, bizim mezhebimizde indi şonu giymekliň hukmy nähilli bolýar. Eger teleke etiqad bolmasa, yani şolaň etiqady ýany, eger ýüzük giysen muhabbet getirýär, ýüzügi çykardan ol şuumlyk, biýhutlyk, arada biýhut gurrun getirýär, talaq bolmana sebep bolýar diýip şu form şuum etiqad edilse, onda dogurdy. Ya kafirlere meňdeş bolmak hedef bilen giyse o suratda da dogurdy. Emma bir iki halet bolmasa onda fi zatyhy ýüzük giymeklikde bir haramlyk ýok, iradi ýok. Ýöne eger şu ýüzük qızıllan bolsa, taladon bolsa, venana hoşgel ýok, emma erkek adamy giymekligi haramdyr. Qızıl erkek adam istifade edip bilmeýär. Eger kumuşdan bolsa ýene venana hoşgel ýok, emma erkek adam giyjek bolan şaraýaty raýat bolmaly. Bir mysgaldan az bolmaly. Yani giyini bolsa tekne giyin bolmaly, aýatyna garşy edip goýmaly. Şo form şaraýatlar bar. Araz kumuşda bolsa, venana hoşgel ýok, emma erkek şol şaraýatlaryna diqqat etmeli. Derkol ýüzük giymekliň özi eger ihtiýagyň bolmasa, padişah ýa qady bolmasa, ýüzük giymesen gowdy. Padişah ýa qady bolsa mohr onwanyny istifade etýärler bolmaly. Olara müşkil ýok, ýa-da istifade etmesen gowdy. İki däne namzet ýigit nikah bolmany umumy ýerlerde görünmekligi owadan däl. İki nefer namzet bolany bilen arada nikah geçmese, olar rafta amet edip umumy ýerlerde görünmekligi nudur ol töhmet getirýändir. Ýene bir muhim mesele, namzet bolanyň bilen arada nikah bolmasa, rabitiye jinside de zina hesap bolýandyr. Hewara berhezar bolmaly, diqqat durmaly. Nauzu billah. Arada nikah bolmany biz faqat namzet diýip şo gümen bilen rabitiye jinsi berqarar bolupdy. Eger owlad qalsa, ol owlad walady zina bolýar, onu sakt etmeklige de ejady ýok. Jan ýerinden sonra walady zina da bolsa onu sakt edip bolmaýar. Onu eger sen dogursaň da ta şo owlan ölýänçe enge walady zinalyk oňa wurulýar, ol bir abat ýaşap bilmeýär. Dädeti ölenne bolsa, walady zina dädetini ata alyp başarmaýar. Radam walady bir owlanjyk walady zina bolsa, şo zani dädeti ölen bilen oňa irf etmeýär, oňa gaty habardar bolmaly. Yine bir muhim mesele var ki umumy millete hitap hamlin hamile bolmaklyň muddeti inki ady 6 ay bolup düşýär. Yani şu wagt orfda 9 ay çellim hamile bolýarlar denanala, emma şoň akal muddeti 6 ay. Yani bir juwan nikahlan bolsa denanasyny, şo nikah eden günden agry 6 ay sonra eger owlad dogursa, oňa töhmet urup bolmaýar. Bala nikahdan öňçek bir arada rabite jinsiler barmışdyk, bu owlan walady zina diýip töhmet urmak oňa dogry däldir.
Celeselerin taymi yarım saatten geçmer yanak. Celesani işte tamam et diyer. İnşallah ki mufid vakı olan bolsun. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent. أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين